Şu Türkmenistan diýlen bir döwletiň özü ýok da, şu sistema ýok. Hemmesi çüýrük bir, ýani fundament ýok diýer atapara. Fundamentsiz gurulan bir döwlet diýse goşa durmak üçin. Külüň üstüne oturan bir jenaýatkar bir topar wada. Şo toparam, şo jenaýatkar topar külüň üstüne oturan tom şo hemmişe tozap dur Türkmenistanyň içi. Haýsy ýerinden alsan al gelip durana şo bank sistemasy işlemeýän ýurt nerede bar? Şo çağalar ýurtdaşyny okuyan çağalar näme üçin Russiýany saýlap alypdyrlar da? Diýeli. Şo Russiýada okumak üçin şo universitetmi, institutmi, şo uçypdyja bahadyr şolar. Şonu özleri hem kapitalynyň işläp hem şoň puluny ödäp biljek da tölegini. Şoň üçin şo taýyn köpräk saýlap alýar. Ýoksa Russiýada da bilim ýok. Russiýada ana hukuk goraýjylarynyň eden nemeleri, metodlary, ulanýan metodlary edil şo Türkmenistandaky owadan depe wara biziň sednaýamyz. Şo ýerdäki ýaly metodlary ulanyp, ýam sen gelip studenty urmaga näme haky bar ýoksa? Şo metodlary ulanýarlar da. Gizlice ene şu owadan depe sokup şo ortlara öldürdüp şeýde otyrlar ana Türkmenistanyň şo goşudurna üçin hökümeti. Bunun bilmeýän kady otyda. Şo orsetde de edil şon ýaly. Näçe çağalar okajak diýip kapitalynyň işlejek guruluşykda işlänler ölüp gitdi köp çağalar. Ya kapitalynyň kreýedeýin bir maşin jaz bilen arenda biriniň maşinini alyp şonu kreý edip şeýdip okuw pulumy töläýin diýip ölüp gidenlerem az däl Türkmenistanyň ýaşlarynyň okajak diýip ene ýurtdaşyna şo orsetde okajak diýip. Bize gelip duran o habarlaram bize geldi. Onun Telegram kanalda da Halkyň Ses kanalyna da goýuldy. Bahar hanym baş ünesine de söz berelim.